Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi kema yenbaghi li celali vecihihi ve azimi sultanih. Elhamdülillahi adada halqih ve rıza nefsihi ve zinete arşihi ve midade kelimatih. Allahümme salli ve sellim ve barik ala abdike ve nurike imamil muttakin seyyidil murselin senedina şefi'ina Mevlana Muhammedin nebiyyil ummiyil emin ve ala alihi ve ashabihi ve ensarihi ve etba'ihi ecmain. La es'elukum aleyhi ecra in ecriye illa ala rabbil alemin. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم Beýik Allah tebaraka we taala taat we ibadatlaryňyzy, salyh amallaryňyzy Hudaý üçin oturyşyklaryňyz we mähebbetleňizi, haýyr-dogalaryňyzy öz hakyňyzda, içeriňiziň hakynda, beýleki musulman doganlaryňyzyň hakynda edýän haýyr-dogalaryňyzy lutfu-keremi bile kabul edip-de, Allah Tagala diniňizi, dünýäňizi, ahyratyňyzy abat etsin. Beýik Alla maryzlaňyza şafa bersin. Musafyrlaňyz, gurbat çekip daş ýerlerde gezip ýörenleňiz we beýleki muşkilli doganlaňyzyň kynçylyklaryny Hudaý aňsat edip, eziz Watanymyzda emniýet ýörüp, mähebbet ýörüp, ak iman ýörüp, ak agydamyz ýörümeden Beýik Alla aýyrmasyn. Mezhep başymyz Hazreti Imamy Agzam Ebu Henife razyýallahu anhuň şägirdi Hazreti Abdullah ibnül Mubarek kän eşdensiňiz. Aslyýeti Mardan, Türkmenistan Mary. Abdullah ibnül Mubarek ol jowan oglanlar üçin bir goşgy aýdypdyr. Eý dostla, eý jowan dostla, altynyň suwy altyn gyzyl, altynyň suwy bilen ýazyp goýmaly goşgulardan, ýöne arapça. Eýazmanu li feten terkel maasi we erhanuhu el kefalet bil halasi Ata Allaha kawmun festerahu we lem ýetejerra'u gusasal maasi Nyň owadan goşgusyny Bir jowan oglan boýun alsa men günäni äpbereýin diýip manasy haşy. Bir jowan oglan boýun alsa men günäni äpbereýin diýip men-de şoňa boýun alýan keýp edip ýaşar diýip. Ata Allaha kawmun festerahu we lem ýetejerra'u gusasal maasi. Bir topar adamla Hudaýyň diýenini etdiler we haramy äpberdiler, olar keýp edip ýürekleri rahat ýaşadylar, we lem ýetejerra'u gusasal maasi, günäň yzynda bir ajy ajy awurdymy bar şony awurtlamadylar rahat boldular diýipdir. Günäniň, günäh zadyň, haram zadyň bir yzy, hamana biri günä edýär, aý keýp boldy-ha, hoş geçdi diýýär, öýüne gelende şoň awusy indi bokurdagyndan başlaýar-da, düwnüp, düwnüp, düwnüp bokurdagyndan geçýär. Bir sagat mundan ozal eden günäsi, ýa öýlän eden günäsi, ýa öten agşam eden günäsi indi mundan düwnüp, düwnüp, ajy-ajy awurdym bolup bokurdagyndan geçýär. Hudaýyň diýenini eden adamlar o gynçylygy, o awulygy görmediler diýipdir. Hamana sen ştada otyň-da şu mahal, sen şundan öýe baryp ýatsaň nähili? Emmä şuňa gelmän günäň içindäki adam işte öýe baryp sagat bir bolar, iki bolar, ýa dogry ýatyp bilmez, ýatsa-da bir gaflat, garaňkylyk we bir topar bibereketçilik we öýünde garaňkylyk bilen ýatjak. Eý jemagatlar! Eý musulman doganlar! Bu gijede Resulullahyň bir söýen sahabasy, şu ummatyň Hazreti Ýusufy diýlen jowan owadan sahabaň gürrüňi ediljekdir. Gözi owadan we ýüzi owadan we uzyn boýly katdy owadan bolan sahaba. Owadanlygyna aldanmany, owadanlygyna aldanmany, günäge çümmäni, günäge özüni öwrenişdirmedik sahabaň gürrüňi ediljekdir. Derman gürrüňlerden taryhyň sähfelerini ýalpyldap, özüniň owadan adam bolşy ýanak gürrüňleri dagda owadan bolup geçen sahabaň gürrüňi aýdyljak. Bir dört-bäş dagyga, şaýat-da ondan-da azaňrak bir ýeňiljek bir akyl aýdaýyn, oham oň dermanyň gürrüňine gireýli. Eý jawan dost! Eý hajy däde! Eý uly-kon adam! Eý ylymly! Eý sowatly dost! Eý ylym zamanynda ýaşaýan! Bir adam günah etse, ýagny Allaň parzyny, Hudaýyň buýran işlerini etmese, ýa Hudaýyň etme diýen haram işini etse, hala danyşgalarda, bazarlarda, karhanalarda, ýa Tahran ýanak başga ýerde işleýä, ýa öz öýüniň içinde, ýa her ýerlerde, ýa öz öýünde ogrynça ýerde bir günä edip ömrüni geçirip beren adamma? Hemmämiz günäkär, oňa gürrüň ýok. Bu gürrüň kim mydam şu günä bilen geçirip barýa. Şol adam bir gün bir wagyz eşitse, nasihat eşitse, birden toba gelse, bir zat bolýa toba etýä-da, şonda awwalyn zat näme ehsas etýä şol adam? Owwelin ehsas etjek zady näme? I, meselen, on ýyl şu günäň içinde geçiren bolsa, näme diýer, eý jowan dostlar? E, men on ýylym näjire geçenligini bilmedim, töf, muft geçiripdirin on ýylym, owwelki aýtýan kefşi. Şu mahala çeli tamam toba edenleň aýdyp gelýän kefşi. We indem beýlekde şo kep aýdyljakda, Heý, men on ýylym mugt geçipdir diýip. Ýa bäş ýylym mugt geçipdir. Ýa meselen, birdende şol adam ölasa, bir görýä öz gabryň içinde-de, Ah, men ömrüm möft geçipdir diýjek. Ýa birden işte kyýamat boljak, kyýamatda turjak-da, üsgürişip-üsgürişip her kim gabyrdan, E, kyýamatmyş, heý, men ömrüm mugt geçipdir diýjek. Günäň içinde geçýän adam. Günäň içinde bir adam geçirse gysgajak kep näme bolýar? Ömri bibereket bolýar. Allah wagt berse men ahyrynda bir ders edip mun ýene açyklap mun ahyrynda aýdaryn. Näme diýip bir adam günä etse ömri bibereket bolýar. Ony wagt bolsa men inşallah ahyrynda bir dört-bäş dagy dersiň içinde aýdaryn. Häzirçek şu mugaddeme bilen tamam edeýin. Eý jemaat! Eý jowan oglan! Günä adamyň ömrüni bibereket etýändir-ha. Geçenden soňram hiç bolýandyr-ha. Sogap-da adamyň ömrüni bereketletýändir. Sen şun, hamana ştak geljek diýip bir bernama düzüpsiň-da, şaýat düýnden bäri ýadyňda bolsun, şaýat şun öýleden bäri hamana. Ertir bilen turaňda, hä, bu gün jymga giderin, jymgadan soňram birki saat istirahat ederin, hop ikindine bararyn, agşama bararyn, inşallah agşam tefsire bararyn. Bunuň hökmän özüň bilýänsiň bereketlidir. Hudaý etmesin, bir mysal bilen aýdylýar. Hamany düýn günä bilen geçipdir, näme-nämedigi belli däl-de, şarp-şurp geçipdir-de. Emma sen şu bir sagadyň içinde nesihat eşitýäň, Resulullahyň gürrüňini eşitjek jemaat ba, haýyr-doga ba. Eý şu bereketli-la, sogap adamyň ömrüni bereketli etýär-de. Geleýliň bi derman sahabaň gürrüňine. Yslamda jowallykda Jowallykda musulmanlaň taryhynda mert bolan sahaba. Musulmançylykda ýok, musulman bolmaka-da kiçijik wagtynda selle oranýanmyşdyk şu sahaba. Arapla selle oranýanmyşdyk bir ýaşa baranlaryndan soňra. Emme bu oglan wagtynda-da şu obaň gelin-gyzlaryna aldanmaýyn diýip, hatda kafir wagtynda-da selle oranýanmyşdyk-da. Uzyn boýly, hem gözi we hem ýüzi owadan sahaba. Hazreti Omar şoň adyna Ýusufu hazihil ummet, şu ummatyň Hazreti Ýusufu sen diýlen sahaba. Ýaş wagtynda, jowan wagtynda. obasynyň başy bolan sahaba. Kafir wagtynda-ha, häzir musulman bolmaka. Musulman bolandan soň hut Muhammet pygamber aleýhissalatu wessalamden sylag gören sahaba. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam mübärek barmaklaryny açyp şoň gursagyna urup haýyr-doga eden sahaba. Her gezek Pygamberimiz meň ýüzüm gözlände, meň ýüzüm gülüp gözleýär diýen sahaba. Nahawend, Azerbaýjan, Erdebil, Ermenistan we Hemedan şi ýurtlary musulmanlaryň goşunyň öňünde durup, goşunlary sürüp jar çeken sahaba. We uzyn boýly owadan gözli sahaba Hemedany feth edip jeňiň goşunynyň musulmanlaryň goşunyndaka gözüne ok degip gözi gopup kör bolup gözüni elden beren sahaba Hazreti Jerir ibn Abdullah razyýallahu anh Allaň söýen bendesi Hazreti Jerir. Allah oňa jenneti firdews ata etsin. Hudaý oň berekedinden, oň nurundan biziň üstümize-de ýagdyrsyn Allah Taala. Hazreti Jerir ibn Abdullah. Hazreti Jerir ibn Abdullah razyýallahu anh. Taryhda muny tarif edende näme diýýär? Min ahsanin nasi wejhen. Sahabalaň içinde tagryban iň owadan sahabady diýipdir. Hatda pygamberimiz aýdypdyr, şoň ýüzi, Jeririň ýüzi perişdelere meňzeýär diýlen sahabada. Hut pygamberimiz aýdypdyr şuny. Jeririň ýüzi perişdelere meňzeýär diýipdir. Taryhda şony tärif edeninde näme diýýär? Min agazzin-nasi tarfan. Owadan bolsa-da, zenana bolsa gözlemäni gözüni ýumýan sahabady diýýär. Öz owadanlygyny kökezjek bolmany, sahabalaryň içinde iň owadan bolmagy bilen iň gözüni ýumup, başga kişide maňa allanmasyn we men-de allanamaýyn diýmege mert bolan sahabady diýýär. Hazreti Jerir ibn Abdillah razyýallahu anh, Hudaý jenneti firdews ata etsin. Özüniň owadan bolşy ýanak, içi we daşy owadan bolşy ýaly, elbetde gürrüňi dagda owadan sahabadyr. Göreýliň Hazreti Jerir näme diýýär? Wakydyň rowaýatynda Pygamberimiz 62-nji ýaşa ýetende musulman bolupdyr şo sahaba. Ýagny giç musulman bolupdyr. Ir musulman bolmandyr, giç musulman bolanlardan. Pygamberimiz 62-nji ýaşynda, mübärek 62-nji ýaşynda musulman bolupdyr. Indi göreýli Jerir musulman bolşuny aýdýar. Kowumy bilen, obasy bilen bir niçe adam bolup Medine-i Münewweräge ugradyk diýýär. Kale Jerir razyýallahu anh, Lemma denewtu minel medinetil munewwere, enahtu rahileti we halaltu aýbeti we lebistu hulleti. Kerwen bolyp Medine-i Münewweräge ýakynladyk we Medine-i Münewwere halha göründi. Çemedanymy açyp, Içinde arassaja owadan köýnegimi geýdim, tä Resulullah aleýhissalatu wessalamyň mübärek huzuryna arassaja adam bolup baraýyn diýip. Häzir musulman bolanaka. Sümme dehaltul mesjid. Medine-i Münewwerä girdik we Pygambarymyzyň mesjidine bardyk we mesjide girdik. Görsem, Resulullah aleýhissalatu wessalam sahabalaryna wagz edip duranmyşdyk, hutba okyp duranmyş. Indi edep öwredip durandyr, mesail öwredip durandyr. Wagyz berip durandyr, ýa kyýamaty ýada salyp durandyr, ýa geçenki ummatyň gürrüňini aýdyp durandyr. Hulasa, derman Resulullah aleýhissalam sahabalaryna hutba okyp duranmyş. Jerir aýdýar, Gyrakanajyk bir ýerde oturdym diýýär. Feramaniýen-nas bil-hadak. Oňam bilýän diýýär, sahabala ogrynça meni gözlärdiler diýýär. Bir uzyn boýly, owadan adam, ozal görülen adam däl we bir gürrüňde bar alan geler. Sahabala meni ogrynça gözlärdiler diýýär. Oňam gürrüň tamam boldy. Häzir pygambarymyza sataşmakam ýanymdaka aýtdym, Ýa Abdillah, ýa Abdallah, hel zekara sallallahu aleýhi we sellem min emri şeý'e? Ýanymdakä aýtdym diýe, Eý Hudaýyň bendesi! Men gelmäkäm, menden pygambarymyz gürrüň berdimi size diýdim diýe. Näme diýdi? Ýanyndakyden soraýa, Men ştak gelmäkäm, men barada pygambarymyz gürrüň berdimi diýip diýe. Geň sorag dämi aýşy? Beter geň sorag. Oňam ýanyndaky aýdypdyr. Zekereke bi ahseni zikrin, beýnema huwe ýahtub, iz arada lehu fi hutbetih, innehu seyedhulu aleýkum min hazel fej, min gaýri zi ýemen, ela we inne ala wejhihi meshate melek. Onda hawa pygambarymyz ýaň gürrüň berip durdy diýipdir, indi ýanyndaky gürrüň berýär-hä. Häzir Resulullah sataşanaka. Ýanyndaky aýdypdyr, hawa diýipdir, ýaň gürrüň berip durdy diýipdir. Içdi-içgin şy gapdaldan bir kerwen gelýändir. Şonuň içinde bir adam bardyr. Perişde ýaly owadan adamdyr, içdi ýetjekdir Medinä we mesjide geljekdir diýip aýtdy diýipdir. We inne ala wejhihi meshate melek. Pygamberimiziň mübärek derman sözi şi. Keza fil bidaýe we nihaýe libni Kesir we gaýriha. Pygamberimiz näme diýipdir? Bir adam geljekdir, şoň ýüzi perişde sypatly, perişde meňzeş adamdyr diýipdir-de. Elhamdülillah diýip aýtdym diýýär. Fehamidullah Teala. Elhamdülillah. Allaň beren sylagy diýdim diýýär. Aha mübärek Pygamberimiz aleyhissalatu vesselame baryp sataşdym diýýär. Salamlaşyp, hal-ahwal edip, oňa Pygamberimiz aýtdy, Ýa Jerir, eslim, teslem. Ýa Jerir, eslim, teslem. Ýa Jerir, eslim, teslem üç gaýtar aýtdy. Eý, Jerir, musulman bol, iki dünýäň abat bolar diýdi. Eý, Jerir, musulman bol, iki dünýäň abat bolar diýdi. Eý, Jerir, musulman bol, iki dünýäň abat bolar diýdi. Oňam Jerir hem owadan, hem obasynyň başy bir adam hem gelşigi bolsa, hem-de elinden zenana we erk adam oň eliniň eteginden, ymzasynyň eteginden geçjek bolsa, oňa bir tabşyrmaly zat bar. Gaýta aýdaýyn, bir adam eliniň eteginden, ymzasynyň eteginden kän zenanalar, kän erk adam geçmeli bolsa, oňa bir ýörite tabşyrmaly zat bar. Şony tabşyrypdyr Pygamberimiz. Eý, Jerir! Her kimiki işine kän zenana, erk adam, her kim işi düşýän adamlar, gulak assyn. Eý, Jerir! Uhazziruke ed-dünýä we halawete razaiha we mararate fitamiha. Eý, Jerir! Dünýe ýabşaňda süýjüdir, eliňden gidende ajylygyny ýadyňdan çykarama diýipdir. Eý, dünýe, eý, Jerir! Dünýä ýabyşyp dukaň süýjüdir diýipdir. Eliňden gidende ajylygyny ýadyňdan çykarama diýipdir. Bir topar adam aýdýandyr, Aý şol günä edip dukaň hamana süýjüliginden soňram ajy bolsa bolsun diýip. Ony hiç bir şu mahala çenli hakylly adam aýdyp gelýän däldir. Ajylygyna düşenden soňram, Hä, günäň peýdasy bolmady diýilýändir. Hiç maňa bir sudy, lezzeti, peýdaýy galmady. Ýalandan ömrümiň geçeni boldy diýendir. Pygamberimiz şony aýtdyr, Eý Jerir, dünýäň süýjüligine owadanlygyň menen, Ýa eliňde eteginden ymzalar kän adamlardan çürim geçmeli diýipdi. Şony näzirgäp, günä bilen geçiripdi, yzyndan ajylygyna galama diýdigi-da. Oňam birniçe Jerir soraglar etipdir Resulullahdan we Resulullah aleýhissalam-da Jerirden. Oňam sorag-jogaplar geçenden soň Hazreti Jerir bolup barýar indi. Ýaňy Jerirdi, indi Hazreti Jerir sahaba boljak bolýar. Ýa Resulallah, ubsut ýadeke. Eý, Resulullah, mübärek eliňi aç, men gol berip musulman boljak diýdim diýýär Jerir. Berekellah! Hazraty Jerir ibn Abdillah razyýallahu anh bolýar taryhda. Allaň söýen bendesi we Resulullaň söýen sahabasy Hazraty Jerir bolýar taryhda indi. Resulullaň mübärek elinden tutup golba-gol bolup, Ýa Resulallah, ygtykadym kämil nämäge bolsun diýdim diýýär. Oňam Resulullah aleýhissalam ygtykady bitin bolup, Allaha bende bolmaly we Muhammet pygambere ummat bolmaly aleýhissalatu wessalam we diniň sütünlerini maňa aýtdy diýýär. Oňam musulman bolup, obasy, kowmy-da musulman bolupdyr. Haçan pygamberimiziň mübärek altmyş ikilenji ýaşynda bir topar taryhlaň aýdyşyna görä. Ýagny pygamberimiziň ahyrky ömürleri haby derman mübärek ömürlerinden. Jerir Resulullah aleýhissalamyň bir sylagly sahabasy boldy. Göreýliň sylag sylagyndan iki däne teberrik, iki mübärek hadys hyzmatyňyza ýetirin. An Enes razyýallahu anh, Kunna inden Nebi sallallahu aleýhi we sellem, fe akbele Jerir ibn Abdillah razyýallahu anh. On bir niçe gün Jerir Medine-i Münewwerede galdy. Hazreti Enes aýtýar, Pygambarymyzyň ýaşajyk hytmatkary. Bir gün Pygambarymyzyň mübärek mähzerinde otydyk we aňyrdan Jerir geldi we otagda jaý ýokdy, otag doludy. Oňam Jerir geldi, hiç kimde jaý bermedi, şon dogry jaý-da ýokdy. Dogry jaý ýokdy. Oňam hiç kim jaý-da berilmedi, jaý-da dogry bolmady we Fenazaran Nebi sallallahu aleýhi we sellem ýeminen we şimalen felem ýara berha. Oňam Pygamberimiz görüpdir-de Jerir gelýänligini, Resulullah aleýhissalatu wesselam derman Resulullah sagyny gözläpdir, soluny gözläpdir, görse otagda jaý ýok. Eý jemaat, Pygamberimiz nämeden bolsa gowy. Aleýhissalatu wesselam. Mübärek gerşine oklaýan bir owadan parçasy bar. Şony alakana, şony üýşürip, ýygnap, Eý Jerir, al şuny, etegiňe ýaz-da üstünde otur aga diýipdir. Ferama ileýhi Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem bi burdetin kanat ma'ahu we kale sallallahu aleýhi we sellem dunekeha ya Aba Amr fejlis aleýha Mübärek gerşine oklaýan parçasyny alyp, şony ýygnakana, Eý, Aba Amr! Eý, Jerir, al şuny etegiňe ýaz-da, etegiňde düşek ýok, ýerde oturma, şuň üstünde otur aga diýipdir. Fetelakkaha Jerir binahrihi we sadrih. Hazreti Jerir mübärek pygamberimiziň rida, mübärek parça ýaňky bölek bir alakana mübärek ýüzüne çekip, ogşap, gujaklap, Ýa Resulallah! Allah seň öňküden-de beter sylagyň artdyrsyn! Sen meni bi milletiň içinde syladyň. Milletiň içinde taryhda sylaglatyp goýdun diýsene. 1400 ýyl soňram hiý bolmasa bir türkmen iliň içinde agzalyp otyr. Ýa Resulallah! Akramakallahu Teala kema akramteni. Ýa Resulallah, Allah seň sylagyň öňküden-de beter artdyrsyn. Sen meni bu milletiň içinde syladyň. Pygambarymyz oňa bir dür seçipdir. Bir derman söz aýdypdyr. Tä kyýamata çenli altyn, belki jennetiň suwy bilen ýazyp goýmaly bir derman gürrüň aýdypdyr. Pygambarymyz näme diýipdir? Tamam ummatyna aýdypdyr. Iza atakum karimu kawmin fe akrimuhu. Keza fis-siyer lil allameti Zehebi we gaýrih. Iza atakum karimu kawmin fe akrimuhu. Bir obaň sylagly adamsy gelse sylaň diýipdir. Bir taýfaň, bir obaň ýaşulusy gelse, sylagly adamsy gelse, şony sylaň diýipdir. Dogry hemme kişi deňlik bilen gözlemeli. Emma artykmaç sylagy bar adama hormat goýmaly diýipdir. Obak ýüregini ýakýan adam, amele salyh kärräk etýän adam. Obaň hoşlugyna hoş bolýan adam. Obaň gynçylygyna gynanýan adam. Obaň agzalalygyna ýüregi ýanýan adam. Obaň agzybirligine begenýän adam. Obaň jemaata mesjide gelmegine begenýän adam. Oba din-diýanat bilen bolmasa ýüregi ýanýan adam. Şuňa obaň sylaglysy, ýaşulusy diýilýändir. Ine şu sypatlar bolmaly. Şu aýdylan zatlar bir adamda bolsa, şu obaň bir sylagly adamsy şu. Bir ýaş oglanly, ýaş gelinli, ýaş inilerine ýüregini ýakýan adam bolmaly. Jan ogully, jan mallymly, wah jan doganjyklarym diýýän adam bolmaly. Şo şojrek rehimli bolmaly we şol adamyň-da sylagy bolmaly. Resulullah aleýhissalamyň derman sözi şu. Bir ýaşuly gelse, ara düşük gelse, oňuşdyrmadan çürim gelse, riş sefidi ýaşululyga dik gelse, aý gaýrat ediň bärräk zada-da oňşaweriň diýip, pata galdyrmadan çürim gelse, bütin hemmesini kabul etmäge ýüregiň etmese-de, bir ýarsyny, bir üçden ikisini, bir dörtden, bäşden dördüsini, bir üçden birini, bir zat bir patasyny alyp goýbermelidir diýipdir. Derman söz-dä, bu Resulullahyň sözi-dä. Aňyň bakyp, etip goýbermeli däl. Bir obaň sylagly adamsy gelse, ýüregini ýakyp ýören adamsy gelse, ak sakgaly gelse we bil adama bir tarapdan bir pul alyp geljek adama däl, dünýe üçin-ä geljek adam däl şu pahyra, bütin musulmanlara ýüregini ýakyp barýan adam gelse, bir hormat goýmaly şoňa. Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam näme edipdir? Tamam pygamberligiň täji, mübärek parçasyny, mübärek bir ridasyny bir gerşine oklaýanja bir derman nemesini ýygnaşdyrakyny oklapdyr. Dunekaha ýa Aba Amr, eý Jerir al şuny diýipdir. Etegine ýazdaçyk oturaga diýipdir. Jerir alypdyr, ogşapdyr, ýüzüne çekipdir. Etegine ýazmandyr ki. Ýöne Resulullah aleýhissalama şu derman sözi aýdypdyr, Ýa Resulullah, Hudaý seň sylagyňy artdyrsyn, meni şu milletiň içinde syladyň. We Resulullah-da aýdypdyr, Iza atakum karimu kawmin fe akrimuhu. Bir obaň sylagly adamsy gelse, şony sylaň diýipdir. Ýene bir sylagyndan Hazreti Jerir Eý jowan oglanlar, eý hajy dädeler, bir jowan oglan ha şu Jerir. Hezreti Omaryň zamanynda goşunyň öňünden giden adam ha Azerbaýjanda, Hemedanda inşallah işte wagt bolsa üstüne bararyn gürrüňiň. Bi häzir ol goşun sürmeden-de 13 ýyl öňçä Kabe. Pygamberimiziň 62-nji ýaşynda Jeririň-de diýen günlerinde. Hazreti Jerir näme diýýär? Ma hajabani Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem munzu eslemtu we la ra'ani illa zahika. Rawahu Tirmiziýu fi sunanih. Hazreti Jerir aýdýar, musulman bolandan soňra Medinede galypdyr-da näçe wagtlap Bir gezek bolmady diýýär, işim düşüp pygamberimiziň mübärek otaklaryna, mübärek öýlerine baryp, Ýa Resulallah, men Jerir diýsem, Hä, Jerir gelewer diýerdi, bir gezek maňa häzir dur diýmedi diýipdir. Gaýta aýdaýyn, Hazreti Jerir hoş bolup aýdýar şuny. Bir gezek bolmady men pygamberimiziň öýüne baryp gapysyny kakaýyn, Eý Jerir dur häzir girme diýmedi. Gapyny kakdym, hä Jerir gelewer diýerdi diýipdir. Ikilenji Resulullahdan gören sylagym her gezek, her gaýtar meni görende meň ýüzüm gözläp gülerdi diýipdir. Seni gowy görýän eý Jerir diýdigi-de. Meň ýüzümi gülüp bakardy diýipdir. Güler ýüzüni kökezerdi diýipdir. Allaga mähbub bolupdyr diýsen-aý. Allaň Resulyna söýnükli adam bolupdyr diýsene. Resulullaň ýüreginde oturypdyr diýsen-aý. Ol jowan wagtynda özüniň owadanlygynda häzir musulman bolmaka-da seller onup ýa bir herekatlar çykarýanmyş günä etmäýin diýip boş gitmeýä diýsen-aý Hudaýyň ýanynda. Adamlar saňa her zat diýse-de Allaň ýanynda adam eziz bolýa diýsene. O ogrynça wagt men günä etmänim menen kim biljek meni? Allah bilýändir. Allah hazyr nazyrdyr. Hudaý bir adama gowy görse, Hudaý bir adama mähebbeti siňse, näme etýär Allah Taala? Perişdelere-de şoň mähebbetini siňdirýändir, musulmanlar-da şondan ýagşylyk görmese-de öz-özleri şony gowy görýändirler. Hudaýyň mähebbeti siňdigidir şo. Gowy adamlar şony gowy görýändir. Hutba-hut şoň mähebbeti bar-da kalbyňda. Ýogsa toýuňda elek bilen suw çekişmändir-ha. Öz-özi şony adamlar gowy görýär-de. Allaň mähebbeti siňdigi-dä şo. Bu bendäni gözle, ýaňy musulman boldy kibi. Altmyş ikilenji ýaşynda musulman boldy. Pygambarymyzyň altmyş ikilenji ýaşynda-ha. Näme sylaglary görüp otyby? Jowan, uzyn moýly, owadan adam owadanlygyna aldanmansoň. Indi göreýli, Resulullah aleýhissalatu wesselam, Eý jemaat, eý jowan oglan, bi merdekarmyşdyk, merdi amalmyşdyk. Ýöne kepläp oturýanlardan dämişdik abi. Özi hiç zat edenak etýänleri-de dilligirýänlerden dämişdik. Mun Resulullah gowy görýä, merdi amalmyşdyk diýsen-aý, göreýli näme gürrüň bar? Pygambarymyz ýanyna çagyrtdyr Jeriri. Eý jemaat, ştaýyny ýadyňyza salyň-ha, bi şu mahal musulman boldy-ha. Muňa ulakan iş berjek bolup durny pygambarymyz. Häzir muny azmaýyşdan geçirmeli ki, göreýli näme diýipdir. Ela turihuni min zil halasa? Eý Jerir diýipdir. Ýene bir gaýtar aýdaýyn-da, Jeririň ruhunyň şatlygyndan çürimde. Jerir şu mahal musulman boldy, näçe gün boldy-ha musulman bolanda? Pygambarymyz muňa näme buýrup otyr? Adam tanyýar-da pygambarymyz. Eý, Jerir diýipdir. Ýemeniň bir çetinde ýalandan Käbe bejerip adamlar daşyndan aýlanyp bä diýipdir. Şony goşun sürüp ýykyp gaýtsaň nätýä bir ýüregimi rahat etseň diýipdir. Bah! Bi şu mahal musulman boldy ahym Jerir. Adam tanyýar Resulullah aleýhissalam. Merdi amal tanyýar. Merdi kar tanyýar. Eý Jerir diýipdir. Ýemeniň bir çetinde ýalandan Käbe bejerip adamlar daşyndan aýlanýar. Şony dargadyp gelip meň ýüregimi rahat etseň nähilli bolýar diýipdir. Fakultu bela. Giderin goşun sürerin ýa Resulallah diýdim diýýär. Owalky meýdana girjek işi Hazraty Jeririň. Goşun sür Resulallah diýdim diýe, baş üstüne diýdim diýe. 150 atly obamdan adam saýlap şoňa ugramaly boldum diýe. Hemmesi-de at minmäne ökde we goşun adamsydy diýe. Musulman bolan ýyllary, ýyllary, günleri baş bolup otyr. Ýemeniň bir çetine baryp, ýalandan Käbe bejerileni dargadyp gaýtmaly-da. Adamlar şoň daşyndan ýalandan aýlanmaz ýaly. Indi häzir ugrajak bolup dur. Eý jemaat! Resulullaha näme diýipdir Jerir? Fekuntu la asbutu alal haýl fezekertu zalike linnebiyyil Mustafa sallallahu aleýhi we sellem. Ýa Resulallah, jeň meýdanynda at münüp, at, Bedew at münüp meýdana gireňde gowy bolýa. Ýa Resulallah, men atyň üstünde kän durup bilmeýän, garaz ýykyljak bolýan diýipdir. Şondan biremejik gorkýan näme edeýin diýipdir. Näme diýdi? Atyň üstünde dogry durup bilmeýän, jeň meýdanynda-da heý bir at ogly bolmaly bolýa. Atyň üstünde mäkäm ýabşyp durmaly. Sen bir eliň menen ýabşmaly, bir eliň menen uruşmaly. Gerek ýerinde iki eliň menen-de uruşmaly. Atyň üstünde dogry durup bilmeýän, ýa Resulallah diýdim diýe. Eý jemaat! Pygamberimiz näme diýipdir? Hazreti Jeriri bärräk çekip, mübärek barmaklaryny açyp, Hazreti Jeririň gursagyna urup, Allahumme sebbithu wej'alhu hadiýen mehdiýýa diýipdir. Hudaýa şu Jerir atyň üstünde ýykylman mäkäm dursun we özi-de kamil we mükemmel bolsun diýipdir. Şul adam atyň üstünde dogry dursun, ýykylmasyn diýipdir. Şerigatda-da dogry dursun, adamlaryň elinden tutup-da adamlary ak ýola salýan mürşidi Rabbani bolsun diýipdir. Atyň üstünde dogry durup bilemak diýipdir. Pygamberimiz-de mübärek barmaklaryny açyp, Fadarabe biýedihi sallallahu aleýhi we sellem ala sadri, gursagyma urdy we gursagymda Resulullahyň barmaklarynyň gapdallary gyzaryp duranyny gursagym gözlämde göründi diýýär. Resulullah aleýhissalamyň mübärek barmaklarynyň jaýy gursagymda göründi diýýär. Gursagyma urdy we aýtdy, Hudaýa şuny atyň üstünde ýykylmaz ýaly et, çenança atdan ýykylmaýşy ýanak Hudaýyň şerigatyndan-da çykmasyn, hädiýem mehdiýe, kämilen mükemmile, özi kamyl bolsun, ak ýolda bolsun, adamlary-da irşad etýän bolsun, adamlaň-da elinden tutup ak ýola salýan bolsun diýip haýyr-doga edipdir. Ondan beýläk atyň üstünden ýykylan günüm bolmady ölinçäm diýýär. Atyň üstüne minemde at oglan bolup minerdim diýýär. Gysgarak geçireýin. On bäş dagyga gowy wagtymyz bar, inşallah ondan geçirmerin. Fema wakaatu an feresi ba'du. Fe ata Jerir ma'al jeýş zel halese feharrakaha we keseraha. 150 nefer goşun menen Ýemeniň bir çetine baryp zel halese şu ýalandan Käbäni Döwründäkileri gaçyryp, onda ýykyşdyryp, otladym diýýär Jerir, razyýallahu anh. Indi bular 150 nefer-de Medine-i Münewwerä gaýtmalylar, Resulullany begendirmeliler, ýene maksada gelmeliler. Sahabalaryň birine aýtdym diýýär, Sen öw at bol, sen mukaddeme bol, sen çap-da git Medinäge, 150 nefer barýança wagt eglejek. Emma bir adam ýeke çapsa şaýat üç gün, şaýat bäş gün öňçäk barsyn. Sen çap-da, Resulullany basymrak begendir diýdim diýýär. Biz barýançak habar eşidenden basymrak barsyn. Bir post ýanak boldy, name-resan ýanak boldy, bir ýazgyt täwil berýän ýak boldy, kow Medinä gaşyn diýdim diýýär. Muhammad Resulullah aleýhissalamyň mübärek huzuryna gelipdir. Ýa Resulallah, gözüm menen gördüm, Jerir goşun sürdi, muň özi goşunyň içinde-de. We şol ýalandan Käbäni dargatdy we gotur düşen düýe ýanak garalyp galdy, ýykyşdyrdy, dargatyşdyrdy we galanyny otlady we şo wagt meni iberdi diýipdir. Seni begendirer ýanak özleri gelmäkä. Hoşluk habary basymrak ýetirer ýaly. Resulullah aleýhissalatu wessalam bäş gaýtar doga edipdir. Hamsa marrat, bäş gaýtar doga edipdir. Hudaýa şoň goşunyna we özlerine bereket ber. Hudaýa şoň goşunlaryna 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 we özlerine bereket ber diýipdir. Üç gaýtar däl, bäş gaýtar Resulullah aleýhissalatu wesselam haýyr doga edipdir. Eý jemaat! Eý jowan oglanlar! Eý molla janlar! Eý sopy janlar! Merdi amal adamlary görsene. Bir ýerde ýöne bäs etjek men, munazara etjek men ýerde gezip be. Aý gel otureýli falan, häzir näme diýeli? Häzir musulmanlar näme gezip berenligini bilenak, nämeden ak diýip, musulmanlar agzalalyga saklajak, agzalalyga oklajak bolup, dargatjak bolup, beýdip berenden musulmanlaryň içine girsin, hyzmat etsin. Bu merdi amal adamlary gözle. Bu nätdirip merdi amal bolup gezip bäle. Hyzmat etmäň ýoluny gözle. Musulman bolany düýn bu nätdik gezip bir merdi adamy gözle. Dine hyzmat edýär, merdi amal bolýar. Orta girýär. Taryhlarda aýdýar, Galal Wakidi, Fetehe Jerir Nahawend fi seneti arba we işrin. Nahawend feth bolanda goşunyň deslabynda öňünden jar çekip gitdi diýýär. Galal Belaziri fi Futuhil Buldan, Wujjiha Jerir ibn Abdillah ila ehli Azerbaýjan we Ermenistan. Taryhda aýdýar, Azerbaýjanda, Erdebiliň döwreginde we Ermenistana musulmanlaryň goşuny sürlende şolaryň başlarynda Hazreti Jerir ibn Abdullah goýuldy. Jar çekip, musulmanlary yzyndan ugradyp, ýörüň diýip ugran sahabady diýip aýdýar. Hazreti Ali razyýallahu anh halyfa wagtynda Eşas diýip bir adamy Erdebiliň döwregine iberende, görse şo mantagaň şo durşy musulman we karydan doly diýýärdi. Kuran okaýan sahaba bagyşlaň Kuran okaýan musulman bolupdyr-da hemmeleri. Ýaňky adamlaň zähmeti bilen. Wujjiha Jerir ibn Abdillah ila Hamedan we zalika fi seneti selasi we işrin fe usibet aynuhu radiyallahu anh bi sehmin. Hezreti Omar radiyallahu anh Medine-i Münewwerede ömrüniň ahyrky günlerinde Hezreti Omar razyýallahu anh Medine-i Münewwerede ömrüniň ahyrky günlerinde goşun iberýär-de bärik Fars mantyga, Eýran mantagasyna Hazreti Sa'd ibn Abi Wakgasyň uly farmandehisi bilen. Şonda Hemedana goşun sürende Hazreti Jerir ibn Abdullah mişdikde. Ýigrimi üçülenji hijri kamaryda. Ohm şo tada jeň meýdanynda Hazreti Jerir ki perişde ýaly owadan adam gözüne ok degip, gözi ýere gaçyp, gözüni elden beripdir. Hazreti Jerir ibn Abdillah razyýallahu anh we şonda gözi gaçyp, Taryhlarda gözi ýok bolan sahabalaryň içinde ady sebit bolupdyr. Hazreti Jerir ibn Abdillah razyýallahu anh, Allah oňa jenneti firdews ata etsin. Gözüni elden berende sahabalaryň arasynda bir derman gürrüň aýdypdyr, okyp bereýin. Ihtesebtuha indallah ellezî zeyyene biha wejhî we newwera li mâ şâe sümme selebeniha fî sebîlihi azze we celle. Allah meni owadan ýaradypdy diýipdir. Ýüzüm-de owadandy, gözüm-de owadandy we Allah owadan gözi Hudaý ýolunda gözüm ýere gaçdy. Allaha şükür edýän, inşallah kyýamadyma artykmaç padaş bolar. Allaň razyçylygyna umydwardyryn diýipdir. Berekella! Allah oň bereketlerinden, oň nurlaryndan biziň üstümize-de ýagdyrsyn. Merdi meýdan diýýärler şoňa. Jowanlygynda günäge bulaşmany, özüniň uzyn boýlulygyna, özüniň owadanlygyna, özüniň ýüzi we gözüniň owadanlygyna, özüniň saglygyna we özüniň ymzasy we eliniň eteginden kän erkek zenanalar geçýänligine aldanmadyk sahaba. Eý jowan oglan! Eý musulman! Adam ders almalydyr bi derman gürrüňlerden. Sen men beter ders almalydyr. Daşyndan süýji-de bolsa, adam günä bilen geçenden soňram ömri beter bibereket bolýandyr. Şu bendeli nagadar bereketlimişdik. Günäge özün bulamansyň. Masum däldir, günä edendirle. Ýöne şony günäň yzynda gezmeýänmişdikler. Kanun şudur mydam-da aýdýandyr. Günäge bernama dökmeýänmişdikler. Günäni uzaklaşdyrmaýanmişdikler. Mert bolup ýaşaýanmişdikler. Ýaňy deslapda aýtdym bir gürrüňi, bir bäş dagyga, alty-ýedi dagyga wagtymyz bar. Dykgat ediň, bir adam günäň içinde gezse, şol adamyň kalby öli bolýar. Ýagny kalby asmanlardan kesilýär, nur kesilýär. Oňam şu günäň içinde, şu karhanada ýa şu edarajatda, ýa şu mejmuede, ýa şu işläp ýören ýerinde, ýa şu bazarda, ýa öýünde şu günä bilen barýa-da, hamana bir aý, hamana bir aý diýeli, bir aý geçýä-de şu günäň içinde, bir aý soňram bir nesihat eşitýä. E, ýaňky bir aý näjire geçenligi belli-dä, aslynda bitir bibereket geçipdir. Näme diýip, asyl delili şi. Çon şo bir aýyň içinde muň kalby ölüdi, indi şu mahal şoň kalby direldi-de, el edil bir adam bir aýyny öli geçiren ýaly. Öli geçiren adam ýaşamadyk ýaly bolýa-da. Eger şony bir ýyl geçirse bar, şo bir ýyly öli geçiren ýaly. Eger şony on ýyllap şo günäň yzynda geçirse, on ýylyn öli geçiren ýaly. Om on ýyldan soňram toba etýär-de, näme bolýar? Eý, şun eneden dünýä gelen ýaly boldum, men bi geçen ömrüm näjüre boldy-eý meň diýýär. Geçen hepde hem bir zenanadan men şikes eşitdim, hem erkek adamdan-da. Ahunjan, ömrüm näjüre geçenligini bilmedim, mugt geçipdir diýip aýdýar. Ýogsa günäň içinde geçiripdir ahim. Nagadar gülüşendir, nagadar şaýat bu gadar keplerde aýdan bolsun, aý ahun näme diýýär, aý ahun özüni dogrulasyn, molla özüni dogrulasyn, ýöne keplemäni bilýärle, ýöne bir zat, kän zatlar aýdandyr gülýän wagtynda. Indi bi kep näme? Indi kalby oýa bol. Kalp asmanlar bilen irtibatda bolýar. Ohm näme etýär? E, indi dirildim men diýýär, täze dünýä gelen ýaly boldum diýýär. Ýene-de. Belkem şony şu ölmäkä aýtsyn. Gabra girende birden adam gabyrda çykýa-da. Birden görýä adam gabryň içinde. E, men indi dünýä geldim, näjüre boldy diýse, oň peýdasy ýok bolýa. Oň aslyn yzy öwrülmä jaýy ýok bolýa. Adam birden görýä gabryň içinde-de. O onnuky tamam bolýa. Oň şunda gowjetden men bir hak, hak dogry kep aýdyp bereýin, gowjetden diňläň. Bir kalbyň öli we diriligini tanymaň ýoly. Hamana bir kalp ölümi dirimi, her kim öz kalbyny tanyjak bolsa, aňsatjak. Aý ýa mydam Kuran okyýa ýa hatm okyýa şoň menen öli diriligini tanyp bilermi? Bilmez. Zikr mejlisinde tanyp bilmez. Näme näme zat bilen tanyp bilýär? Adam özüniň kalby, ýüregi ölümi dirilik bilen. Adamyň kalby, adamyň ýüregi Hudaýyň dostlarynyň kepi bilen direlýändir. Bizden hakykat ogrynça günä etmek we ogrynça günä etmesizlik ýollaryny aýtmak bilen adamyň kalby direlýändir. Nefs, adamyň içinde nefs diýip bir zat bar, şoň öňüne geçýän ýollar aýdylýan gürrüňler bilen adamyň kalby direlýändir. Oňam ýene-de näjire tanymaly? Şu gürrüňleri eşitmäni kyn görýän kalp öli kalpdyr. Indi aňsatjak ýoly. Hamana şaýat bir adam ýa bir zenana hatym döwresi bar bolsun, şaýat günde-de hatymy bar bolsun. Kurany Kerim güne bir para hatymy bar bolsun. Emme wagyz-nesihat Hudaýyň dostlaryndan eşitesi gelmeýär-de. Şon ony eşitse bir niçe ogryn günälerini äpbermeli. O kalp öli kalpda. Güne bir Kuran hatym edasyn. Men kyýamatda-da dünýede-de şahet şoňa. Muňa men şahet bolanym bolmanymyň emesi ýok. Din aýdýar muny. Fe innel kalbe ýahýa bi nuril hikmet. Haýsy bir kalp wagyz-nesihat eşdende bir asyl gürrüňler bar, şu mahalky gürrüňler ýanak. Bir diniň maňzynyň gürrüňleri aýdylýar-da, ogrynça-ogrynça. Hamana, şaýat bir adam omra gitsin-ha. Emme wagyz-nesihat eşdesi gelmeýär. Hamana şu Resulullahyň zindiginamasynyň içinde bir ogryn-ogryn dersleri, perdäň arkasyndaky dersler aýdylýar-da, gürrüňler we günäler we sogaplar. Şolary eşdesi gelmese, kalbyň ölüdigi-da şol. Hala omra gitsin, hala gitmesin. Hala haja gitsin, hala gitmesin. Hala hatym okysyn, hala okymasyn. Hala zikr mejlisine şirket etsin, hala etmesin. Ak din gürrüňidir. Näme diýip, wagyz eşitse, bilýär-de egin-başyny dogrulamaly. Egin-başyny dogrulamasy gelmeýär, onda-da hatym okaýasy gelýär, günde döwre geljekisi gelýär. Kamyl bihijap bolup gezip bä-ha. Ýöne mende hatymym bar diýe ýetişmän gezip bä-dä hamana. Allamasyn kalbyny direltsin. Özüni allamasyn. Din gürrüň açylmalydyr. Din gürrüň basyrylmaly däldir. We şu gürrüňdi eşitende, aý aýyrsan aýt bu gürrüňleri diýse şo öli kalp ölüligi da şo. Ine aňsatjak. Emme şu gürrüňleri eşitende, e şeýlemi diýse, şo kalp direlipdir. Buşluk şoňa Allaň söýen bendesi şo. Ine öli kalp we diri kalbyň gürrüňi şu. Ýöne zahyry görnüp duran sogaplary etmek bilen adamyň kalby direliligi däldir. Ak, ak, ak hakykat derman hakyl gürrüňdir gadyryn biliň aýdylýan gürrüňleň. Ine ýaňky adamlaň kalplary dirimişdik. Merde meýdanmyşdyk. Ogryn günä etmeýänmişdikle. Maňa näme, adamlar meni gözlemesin näme, ony diýmeýänmişdikle. Kän meselen, egin-başyny dogrulamaýan zenanalar şeý diýýär-de, O adamlaň özi meni gözlemesin-na diýýär. Ýüreginiň eteginden höwes edýär, adamlar gözlesin. Ýüreginiň eteginden isleýär halwatda bir günä bolsun. Halwatda dagy bir günä kök gelse, Alla başarjak däl diýjek däl-la. Şo ýürek ölüliginiň alamaty. Emme ýürek diri bolsa, wagyz-nesihat eşidýär we ýüregi direlýär-da, şaýat hatmy Kurany ýok bolsun-ha. Ýöne bir ogrynça günä etmeli bolsa, Ýok, men başarjak däl, men Alladan gorkýan diýer. Diri ýürek-dä şo. Allajan kalbyňyzy Diri we nurany kalplardan edip Allah rahmet nazaryndan hiç haýsyňyzy aýyrmasyn. Hudaý Taala dünýä we ahyratyňyzy abat etsin. Saat 12 bolup barýar. Murdatma, tomsuň ortalarynda gezipbäňiz. Ulukon derýaça ýanak bolup, owadan ýygnakda oturypsyňyz Resulullaň derman gürrüňi we Resulullaň şägirdiniň derman gürrüňi. Hazreti. Jerir razyýallahu anhuň gürrüňini eşitdiňiz, dünýäňize we ahyratyňyza çyra bolsun inşallah. Öýlüňize çyra bolsun, gabryňyza çyra bolsun, kyýamatyňyza çyra bolsun. Hiç ýerde horlanmadyňyz, hiç ýerde aldyrap titremädiňiz. Allah müşgilleriňizi aňsat etsin, maryzlaryňyza şypa bersin. Agyr ýükleri ýeňil etsin, müşgilleri berteref etsin. Ýüzüňiz dünýede we ahyratda ak bolup ýaşadyňyz. Bir Alham üç Kulhuwalla okaýaýlyň, ötenleň ruhuny şad edeýliň, il-günümize doga edeýliň, Watanymyza doga edeýliň, musulman doganjyklarymyza öl-diri hemmelerine doga ederis, okaberiň. Hatmy Kurany Kerimler we maryzlarymyz we muşkillerimiz bar diýipdir. Atam agam Magtym Ilahi Amin bir doga etdi bir teberrik. Ilahi Amin. Kan hatmy Kurany Kerimler maryzlar muşkiller we Ilahi Amin. Amin ya Erhamer Rahimin. Amin ya Mujib. Amin ya Erhamer Rahimin. Amin ya Sultanel Alemin. Amin ya zel celali vel ikram. Birahmetike ya erhamer rahimin. Maşallah.